9-njy näme ar-rasul. 9-njy öňünde kesetirden aşak gaýdaly näme diýe gaziballahu alan-nas. Adamlar şirk edenler üçin, haka gelmeyenler üçin Allah gazaplandy diýe adamlara we olardan näme habisal matar. Näme ýağmurlary gysy ýagdyrmady we zayyaqa alayhim. Ve olan näme rızıklarını kemeltti ve qallal harfa ve nesl nesillerinden ekinlikinlerinin bereket götürdü diye yönü şu zatlardan soňam walakinnen nase ma aqilu adamlar näme oylarına pikirlerine gelmediler walakinnen nase ma tabu şonda da adamlar näme tövbe edip Allah'larına dolanmadılar diye. Şoň üçin Allah Taala buların içinden birini saýlap näme öz ene dillerine hak näme yaman näme şonu düşündirmekli üçin er-rasul peygamber uğratdy diye. Näde uğradypdyr we aradallahu an yursila ilayhim rajulan minhum. Allah näme benneleriniň bu derejä yetenliklerini görüp näme etdi. Bulan iç bulara bir näme işlerinden bir adamyň peygamber edip uğratmakly istetdi. Ve aradallahu an yursila ilayhim rajulan minhum. Ya Allah istedi diye iyi vermeklik olara näme rajulan minhum özlerinden içinden birini saýlap näme üçin yukellimuhum olar bilen gurlaşar ýalap we yansahu lahum olara nasihat berer ýalap beýtmä beýle bolun ataňyz adamyň dini beýle dälli Allah bizi ikilik etmeklik üçin ýaratmandy sebäp diýen näme üçin Allah rasullary uğratýa innallaha la yukellimu wahidan Allah Taala ýeke her bir yaradan guly bilen gurlaşmaýar diýär. Şonuň üçin öz tarapyndan näme Kullarının içinden en hayırlı, en akpek yürekli takvasını saylap, öz tarafından şonlama gurulayan şetdiler. Inna Allah la yukhatibu kulla ahadin. Allah isani her bir adam bilen guruluşan yok. Allah azim. Allah beyik. Allah guruluşayın ise de bir münasip da Allah bilen guruluşmakla. Adamdan köpüdüname günah gapyrjak. Inna Allah la yukhatibu kulla ahadin yaqulu lahu if'al kaza. If'al kaza. Eydin deyitme dip Allah hemmekşe yüzden guruluşup duranok diye. Näme şu innel muluka la yukellimuna wahidan. Padşah maqdiýan adamlar guruluşanok diye ayet bilen. Yeke men size onu çıkardım, men size bunu çıkardım diye. Ana padşahlar şeýtlemez. Allah has haqqyl yeke näme her bir mahluk bilen guruluşup görmek. Wal muluku beşer. Kel beşer we padşahlar men edil adamlar elek bir adam. Şonda da näme padşah hakynda münasipler yeke raýatyna näme öýde gelip men planlar duýranlar ýa bir da karar çykaranlar padşah hakynda da näme etmeklik münasipler ýokam şolum öz raýaty ýalyk bir adam diýer. Ila kulli ahadin ha innal muluka la yadhhabuna ila kulli ahadin yaquluna lahu if'al kaza her bir adamyň ýanyna gidip diye eýdin beýdin dip yeke padşahlar ama aýdyp berenok diye wal muluku basharun kal bashar we padşahlar ama adam diye şonu da ýödüni ýokary tutýar yaqdiru kullu ahadin an yarahu we yesma'u kalamahu adamlar näme diye yaqdiru bashariyat diye kullu ahadin her bir adam her bir raýaty diye an yarahu we padşahlar görmekli bilýärler diye we yesma'u kalamahum olar näme eşitdirlerni eşitip başaýarlar diye. Yani wala yaqdiru ahadun an yara Allah. Yani näme Allah padşahlyň tersine. Dünyada Allah'ını hiç kim görüp başaramaz. Hatta Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem näme Allah Taala näme görüp başaramaz. Ayşe näme radıyallahu anha şoň näme diye kim Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ını gördüm diýse diye şoňa yalan sözlemem diýdi. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ını göremez. Bu dünyada hiç kim göremez. Ama kıyamatta ehli sünnet vel cemaat akidesi Allah'ını hemme kişi görýär, hemme musulman, hemme cennete giren görýär. Kim kıyamatta Allah görýär, diýse şolum bid'atçy. Ve yesma'u kalamahu ve yukellimuhu. ولا يقدر أحد أن يرى الله ويسمع كلامه ويكلمه. Yani hiç kim Allah'ın görüp başaramak diye yöne kâbirleri näme Allah bilen guruluşup näme Allah'ın sözüni eşitibilýär diye şununmy olaram näme Allah İslam'dan soň başarýar. ولا يقدر على ذلك إلا من أراد الله إذا أراد الله. Ve olaram näme şeýle öz wastaklaýyn näme
Allah bilen gurulşeyin ya onun diýen zatdan eşdeýin diýeni bilen gurulşyp eşdip başaranat diýe. İlla men aradallah, kim bilen Allah öýle gurulşmeklik istese we kime Allah öýsüdün eşdirmek istese diýe, ana şol adam Allah erada bolandan soň diýe. Allah isländen soň näme gurulşyp eşdip bilýär. فأراد الله أن يرسل إلى الناس رسولا يكلمهم وينصح لهم diye. Allah istedi diye adamlara bir ilçi guratsam, olur bilen gurulşar ýaly we olara nasihat berer ýaly. Beşerun em melik diye. Inna Allah'ın şa uğratyan adam beşerdimi ya melikti? Melekti, melik değil, melek. Adamdan uğradıptımı ya perişteden? İhtilaflı meden. Her aşağıda geliyor doğru. Ve aradallahu en yekuna hâzâ rasûlu beşeran yani. Ve Allah islattı diye şu uğratacak Rasulunun adamlardan olmaklığını. Ödem yöne bir adam değil ya, islenlik bir adam değil. Ve en yekuna vahiden minen nas. Ve şu uğratayan adamlarının içinden bir adam olmaklığını istetti. Nämçin ya'rifuhun nas, adamlar onu tanımalı. Yedi yak gelip adamlar men evliya pir dedi, kim onansın? Şunu hiç kim onanmaya. Yo, şoň şun näme öňden şol adamyň gowdugyny, edep ahlakyny aňyrsyny bersin, yedi pıştyn näme tanap gören adamlardan saýlap urdypdy. Şoň Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik adyny almadyndan öň sadyk we emin ýen adyny alan, dogruçul we amanatçylyk näme şeýle bir gowy ahlaklar jemlenen adam diýip tanalan adamdy. Şoň şun Allah da näme yediyat ondan bundan gelen ýetsenlik bir adam däldi. Şolaryň ya'rifuhun nas, tanayan adamlardan çykarpdy. Ve yefhamuna kelamahu ve dilleram bardy diye. Yefhamuna näme dillerine de düşünýärdiler diye. Yani Allah'ın maksadı olara nasihat ettirmek. Emma olan tanımayan adamsı ve dilleriyle düşünüşmeyen adamların uğraşsa hikmet itiyor ortadan. Maksat nasihat etmeli olsa düşünýän adama ettirmeli. Ve izâ kâne'r rasûlu meleken, ya olmasa da adamdan olman, perişteden uğradan olmasa şu adamın, şu peygamberi Allah Teala kâlen nas, adamlar aydar diye mâ lenâ ve lehu ve huve melikun ve nahnu beşer. Perişteden adamın näme gatnaşygy bar diýerler. O bir perişte adam biz bir adam oğulları. Näme üçin sen bize geldin diýip näme kabul etmediler diýip. Soňra Allah Teala hüccet goýanok, şunuňmy? Hüccet goýanok. Şoň üçin öz içimizden tanayan öz dilimizde gurulýanyny uğratýar. Ama perişte guradan bolsa näme? Perişte bilen biz bilen näme iş bar diýerler diýer. Huwa melikun we nahnu beşer. Sen bir perişte adam o. Sen bir nurdan ýatalan adam o. Sen bir günah etmeýän zat o. Şunuňmy? Abi toprakdan ýatalan atamyny unutdy, bizem unutdyk. Sen özüň ýaly edibilmeýän diýip näme? O hakykat adamdan etjek zatda. Hakyky adama de aýdyn biraw bir namal täretler da min sagaty. Şunuňmy? O kiçilikden bir sen bir zäher zat gören adam däl. Ay biziň bir görmediňimiz aňyrda galdy, men özüň ýaly etjek bolmadan o diýip. Adamyň gowusyna adamyň erbedi şey diýer. Şunuňmy? Indi perişte gelemeden näme diýerler? O sen boljak ýok diýerler bunu. Enne hani وإذا كان الرسول بشرا قال أنا آكل وأشرب وإذا كان الرسول بشرا قال أنا آكل وأشرب ولي أهل وذرية وأنا أعبد الله فلم لا تعبدون الله وإذا كان الرسول بشرا yalnız taşlak şey diýerler perişte ortada näme ol perişte bir adam näme gatnaşymyz bar diýip şey diýerler nahnu na'kul we nashrab biz iyat biz içýär yani bizim tebigatymyzda ýemek we içmek we lana ahl zurriye bizim aýallarymyz we perzentlerimiz bar şunuň fekeyfe na'budullah wagt ýok Allah ibadet etmekle näde ibadet edildiler diye sebep perişte nurana adamlar ýeňirak içeňirak sizin iýmitiniz içmekliňiz ibadet subhanallah elhamdülillah size aýar erkek ýok size alada ýok siz bir akly adamlar emma bizde näme başga has muhimrak zatlar bar diýdiler diye Allah ibadet etmekle ve izâ kâne'r rasûlu beşeran
eger de näme ýanky perişte ýanky peýgamber adamdan bolmasa qala ana akul we ashrab we li ahli we zurriye ve la a'budullah felima la ta'budun Allah. Şoň üçin Allah Taala adam uğratdy. Haçan ne olur? Biz iyiyat, biz içiyat, eklen şuwa, garan şuwa. Allah ibadet etmäne wagt bolanok diýende näme? Bu adamlardan uğradyn peýgamberem näme? Olara aýdyn. Menem sizi ýaly adam o, menem iyiyat, menem içiyat. Menem aýalymma, menem çağalamma. Şonda da men Allah ibadet etýärmi? Siz näme üçin eden gat diýip görem hüjjet. Sebäpden dogry da bedemne iyiyat, içiyat, alhamdulillah. Şonda da näme? Almamaliyat, ibadet etýär. Çağamda da wagt bolýar, aýalymda da wagt bolýar, gatdan oturup näme? Şarşyra da wagt bolýar. Alhamdulillah, bol wagtymyz var. Alhamdulillah. Ve iza kana ar-rasulu malakan qala an-nas innaka la ta'tas ve la taj'u. Sen bir perişte adam düşünýärmi? Sen bir ta'tas diýip näme diýjek bolýar? Ta'taş, nokat koymandylar. Sen bir perişte adam diýerdiler diýe. Sen ne suwsoýan? Yarhamkallah. Sen ne bir ajygyan, düşündiňmi? Wala temut, sen öleňok, fata'bud. Şoň üçin ibadet etýärsiň. Senin yani tebigatyň ibadet etmek, düşündiňmi? Düşünýärdiler diýe. Emma biz no bir iýmeli, bir içmeli, düşünýärmi? Ine bäş onun ölmeli, şoň üçin bir jaý gurmaly, eýtmeli, beýtmeli. Biziň aladamyz ken, düşündiňmi? Wa innaka la tamrad, wa sen hastalanma, düşünýärmi? Ha, wa innaka tam وإنك لا تمرض وثنام خصلانا وتذكره دائما والمدامة ثنام الله نبعد التوافن ونحن بشر يعني نعم دشن تريش تدن ورد في غرنا نحن بشر بالآدم نعطش سوسيات سوسات مال وليا نجو عازغيات على دثنت مال وليا أبتوى يوقعت مال وليا ونمرض كتلياس وشنق نموت بالألياس فكيف نعبد الله ونذكر دائما نادف المدامة الله يطلب وعدت تجد الديار دي وإذا كان الرسول بشرا أما پیغمبر آدم لدن أورد لون مرتدية شيء دينرنا قال ولا ما يدر دي أنا مثلكم منم تذي على غو أعطش سوسيان أجو عاجغيان أمرض كتليان أموت أليان شند أعبد الله واغتبيان الله وددت مكلغا وأذكره وشند الله ذكرت مكلغا ياتما مقلغا وقتم كان فلماذا لا تعبدون الله ولا تذكرون سيدن لا يمانت كان كيمده ما برزن سكني أنا من سيدن تفاوضم من bir saylanan rasul yani tebigatı bir barakan yani şonda da men waqtapyan we etkenim siznem şun eden bak la ta'budun Allah wa ladin bak wa on yaqlan bak wa la tadhkuruna fayanqati'u kalamun nasi wa la yajiduna hudra şey diye ne diye sözler qutarardı diye fayanqati'u kalamun nas adamlar sözü qutarardı ve la yajiduna udran ve udran tapmadılar başka diýmekle yani bakana da tapmadılar diye Nuh Rasul. Şeyden Allah Teala nämetdi adamdan bu diýjek zatlaryny diýmeden öň bilýärdi. Şeyden Nuh aleyhisselam näme peýgambere dogratdy. Ve arada Allahu en yursila Nuhan ila qawmi. Allah irade etdi. Allah iradatan näme bolmaly. Nuh qawmuna näme uğratmak istedi. Ve kana fil qawmi aghniya'un ve ru'asa. Ve Nuh'un qawmunda da näme hemme qawmda bolşýarlyk agniyalar bardy, baýlar bardy diye. Ru'asalar vardı diye, başlık adamlar vardı diye. Walakin Allah ihtara Nuhan li risalati. Yani näme Allah Teala ol baylar, ol başlıklar saylamatdan Nuh saylatdı. Allah şon saylamak istedi. Welem yahtar ahadan minhum ve Nuh'tan başka hiç nem saylamatdı. Olaryň käbiriniň baylygyna ya güýjüne, guwatyna näme garamazdan Nuh saylatdy. Näçin Allahu ya'lemu men yahmilu risalata. Sen Allah bilýärdi diye kim onun peýgamberlik borcuny götürüp başarjakdygyny. Wallahu ya'lemu men yahmilu amanatahu. Ve yana şübheniz Allah bilýärdi kim onun näme din amanatyny götürüp biljekligini.
وكان نوح رجلا صالحا كريما. ونوح منامة إذن شنو مناسب صالح şeyle bir salih bir gowy jomat bir kerim adamdı diye. Ve kana Nuh üstüsüne de näme şeyle adamdı diye Nuh aqilan haliman bir yumşak bir akıllar adamdı diye qati. Ve üstüsüne diye Nuh ve kana Nuh nasihan şefiqan üstüsüne de şeyle bir näme hayır isteyen bir nefihatçı şefiqan bir yumşak yürek adamdı diye. Adamdan yanlış yanlığın zaten görüp şolara näme nasihat bermen, öğüt bermen duru bilmedi diye qynanardy diye şolara. Ve kana Nuh sadiqan aminen bir dogruçul bir amanatçıl adamdı diye. Şonun şeýle ihtarallahu Nuhan li risalatihi diye. Saýlady diye Allah Taala Nuh'u peýgamberlik üçin we awha lahu ve ona vahiy indirip näme diýdi an anzir qawmak. Ay Nuh anzir gorkuz qawmuny. Bu betqılıklarından şirk küfürlerinden gaýtdynlar ýogsam olara beriljek dowdakdan anzir gorkuz. Min qabl gelmedinden öň min qabl an ya'tiyahum gelmedinden öň olaryň üstüne azabun elim erbet ağırdıcı azap. Nuh yetişdi. Çağır Allah'ın birligine, bu amallara, cennet buuşla sana itaat edene, dowrak buuşla sana näme maksiyet edip karşına çıkana, ýöne olar sen bir ägelenler diye, kowmuny olaryň üstüne azap gelmedinden önce. Azap gelen soň peýdasy ýok. Faqama Nuh Allah'ın näme buyruguna doly boyun bolup faqama. Da'wat edip turdu diye Nuh fi qawmihi yaqulu lin-nas qawmunyň içinde adamlara şey diýip başlady diye inni lekum rasulun amin. Men size Allah tarapyn uğradylan şeýle bir amanatçy peýgamber diýdi diye. Näme üçin gol la ilaha illallah diýen diýmekde. İlki bilen men Allah tarapyn size uğradylan amanatçy peýgamber diýdi. İlki inanmalylar. Sen peýgamberden inanmadan nädip kabul etsinler. Şu adam köp adamlar näme hak aly bilen hakyky sen hakyň eýetdigini bilip bilen aklar. Onun bir topar saklayan zatlar var. Wallahu Teala a'la ve a'lam. Onun ikincide de näme Hasan Nuh aleyhisselam öýlet kowmuna ey kowmum men Allah tarapyn size uğradylan näme hakykatçıl amanatçıl peýgamber diýilenne onun kowmy Nuh'a näme jogap berdiler. Şonu urun meri. Mucize mi? Gäm bolýar. Bu muçunda gaýam ýatamak bolýar.